Bir yıl mundan ol. Rus işiti Pavel Paltaraskı'nın anna yatirka ölümünün yanına şeyle yazıptır. Ol Rus. Emma Türkmenlere yüzlenip yazıptır. Öz hukumudu, azatlığını koran deyiptir. Bağları özünüzü aldatman deyiptir. Emma aklarını atıptırlar. Ol Rus Türkmenlinin aladı ettir. Kaygısız, bilip koy bizim için kongra orta değildir. Kongradakiler hakikati düşündüler. Ben bulanmasını olmaz şahide attım. Yani yok, bunlarım iri hiç alınanlıklarını düşünürler. Aman ait. Senem ait. Siz garip dayıhan ahrin. Hem için ömrünüzü gariplikte geçiribim. Yine şunun arkasını tutacağınız. Birinizi ok atacağınız. Eydi oturmağında varın sağalığınızın arasına kaydın. Öyleyinizi dargana. Al sen gör! Hem ben şimdi durdum. İda! Durun! Taşlan yarın değil. Ne benim kudukluğun kanları al görüyorsunuz mi? Taşlan yarın değil. Vaqt çalt geçýärdi. Zakaspiýe gün saýyn gysylyp garajdanlyk urşy tamamlap barýady. Ýöne böli täze durmuş aňsatlyk bilen ýola düşüp gidibermeýärdi. Tir çözülmegi talep edýän ýüzlerçe mesele ýüze çykýardy. Munşa adamları okuwyat çekip bildiňiz. Sizin usulunuz boýunça. Oňurda saýla geçirşimi de eşitdiňiz o. Awa eşitdik. Azmaşlyk etmek gowdal. Diyelim. كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. Ferdarç, doğrusu mene näme etşeňme bilemok. Şu adamlar akyl diýenim ýok ana. Görýäňiz da namada goýalar. Owa. Adamlyň aňyny elbetde az wagtyň içinde üýtgedeýmek aňsat zat däl. Ýerleşmeli. Ýyllar gerek. Şonuň üçin hem ýergünde işlemek gerek. Hani aýtdyňyzdan hem şimdi adamlaryň ýerde ýatyrlar. Men krabatyny ýeren tapaýyn. Tapar. Hökman tapar. Men bir sowalym bar. Yer aýdyň. Men bir zada düşünemok. Şerik ýygynyň mollalar öz key wagtlaryna geldilermi? Ýa-da zor aýakdan geldilermi? Hiç kim zorap çağıramdy. Ondan hem için tejenne her kim öz wagtyna gelmese, ýygyňdan milisiýe bererdi pat ýazýarlar. Ýöň hemmäňi şeýle atarlaryň ýoldaşlar. Ha? Ay yokla, bizim özümüz geldi. Bir adam işanın totlap tapyan zatıla. Näme geleniňizde ökünýäňizmi? Şu ýerde berilýän nahar men keçdim şekenok. Gelin mekirlik etmem. Gaddam işan. Näme sen adamlara bilim beresiň gelenokmy? Anış oturanyň içinde menden ökdäňiz bar bolsa aýdyň daňy. Şeylem. Näme diýdiňiz bilen gadam işan? Biz köýneçi ýaşamar. Atadily ol hemmemde öwrenmeli bolar. Men şony islamok. Söylemi. Onda gadam işany bildiňda otlamen bir koýberin. Eger halka hyzmat etmegi, özüne kişilik bilýän araňyzda başga bar bolsa, bir menden taklaman ýol ataryň. Koy nirägitde şoňa gitsin, bolmanna doň Kur'ana ka oturmakdan başga işi ýok. Ýoldaşlar. Siz Mikhail Vasilyevich Frunzanyň aýdan sözlerini bilýän bolsaňyz gerek. Ol şey diýdi. Türkmen halkynyň köp böleginiň aň bilimi islew bildirme guwandyrjy alamatdyr diýdi. Guwandyrjy alamat.
Bizim partiyamız togusulluğu yok etmekliği özünün itaat meselelerini bir hadaklaya. İkinci Uyez şehir park konferensiyasında täze mekdepleri açmak, molunları yetiştirmek barasında ulu gurrun edildi. Bizim Türkmenistan adetimizin ilkinci tanıdınız mı? Okudunuz mu? Entek bile bir neyce işleri karışıp getir. Uyda çende bir neyce mektep açmalı. Yer yoldaşlar. Açıp gidersin mi? Hı? Asar kaygıteler. Havada. Köyürüm gözlü olsam diye vardı ve diyandır. Biz kör değil. Körlükte olur bizden bir yiyem geçindir. Mesela çocuk bak gayret edin. Yoldaşlar, menin teklifimi yine bir kere kaytalayan. Men teklifim, men Türkistan'ı Türk Respublikası'nı hem de Türk Kompartiyası'nı yönetmek teklif ediyen. Ne için? Belli olşayanı Türkistan'ı Türk halkı yerli halk katayip ediliye. Tacikler ne etmeli? Yok, durun hani. Bu ne ahil beyle oluyor? Onha biz 7 milyon Türkistan'dan İngilizleri hem Dutovi kovup çıkardık. Bir günde de parti atarına girdik. İnni mene Türk Kompartiyası'na girmeli. 7 nire etmeli? Ulağasın yoldaş Raskulov. Siz keserlik edip yine de öňkü ýalňyşyňyzy gaýtalýasyňyz. Diňe Rus proletariaty bilen Berk Soýuzy Türkistan daýhanlarynyň iýde galyklygyny ýok edip, Oktyabrda kazanılan azatlygy gorap biljekdigine siziň düşünýetiňiz gelenok. Hem için siz bizi Lenin partiýasyndan, Sovet Russiýasyndan daşlaşyrjak bolýaňyz. Hem için siz bizi dogry ýoldan adaşdyrjak bolýaňyz. Hem için? Türkmenlerin hemmeti şeyle pikir demeye yeka kaygısı. Ne için dine Türkmenler? Ne için yeka kaygısız? Türkistan'ın pek türlü komünistlerin hemmetin şeyle pikirdiğini bilen. Bizim köpüğümüz şu şaka çenli, sizi Türkistan'ın direk patap ediyorduk. Hem feride oturduk, ol direk içini kuruçuğu yen, çala bir itiptak koyuverem dedi, üstüme kayıtacak botların afet bir ağaç çalma ediyen eken. Ben Atabayev'in aydan sözlerini belli almanı kaç ediyen. Olmanı dil getirip başladı. Siz beni okudurdun, katıya açtınız. Bu sözleriniz için cevap vermeli ordunuz. O yıllar şu Raskulov. Men bir sözlerimi isleyen yerinizde. Hatta kurultayda da aydıp bilerin. Yeni siz Kadir, şeyde bir yanlış yanıt, hatta yanlış yanıtı özümden bilim yok. Bizim partiyamız internasyonal hayat edecek partiyadır. Onu Lenin öğretti. Siz bolsanız bizi bundakçıların adlı yolunu tekleyeniz. Bunumuz bol bol rast bulup. Doğru aydan Yoldaş Atabayev. Buyur. Buyur. Doğru aydan. Tamam. Sizi yoldaş büyüksün çağırıyor. Parayan. Yoldaşlar, delegasyonun halı 20 haş ediyen. Gördün mü Yefim? Bu Türkmen hakiki Bolşevik eken. Hakiki internasyonalist, hakiki yoldaş şeyle olmalılar. Doğru. Estin mi onları işte? Milli meseleni çoğur düşünmek, tuton yerlilik, Lenin partiya işine gaýdusuz girişmek maksadı bilen Türkistan Sowetiniň 9-njy gurultaýy gaýgysız Atabayewi Türkistan Respublikasynyň Halk Komissarlar Sowetine başlyk saýlady. Valerian Kuybyshev Vladimir Ilyich Lenin'e Täze Merkez Komitetining çilenleriniň arasynda yerli ýatdyny üsüp geçen görnükli adamlar bar. Anha mysal üçin Atabayew